Milli parlamentiň ýolbaşçy döwlet başdanmynyň adyndan diplomaty jogapkärlik wezipä bellenme bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklary we hyzmatdaşlygy putulandyrmak goýunça alyp barjak işine üstünlikler arzu etdi. Dostlukly ýurdun dowluk tiýarly wekili hoşnutly sözler üçin hoşalyk bildirip, Ispaniýanyň ýolbaşçylarynyň hormatly prezidentimize iýberen mähirli salamyny hemde ähli türkmen halkyna iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Duşun barşynda mezliýetiň başlygy diplomati Türkmenistanyň içerik hemde daşary siýasatynyň esasy ugrulary, ýurdumyzy durmuş ykdysat taýdan ösdürmäge önüktirilen giňgerimli milli maksatnamalary we durmuşa geçirilen özgörtmeler bilen tanıştyrdy. Bilinçli Ýewropa ýurtlary bilen özara bähwitli hyzmatdaşlygy ösdürmek Türkmenistanyň alyp barýan paragatçylyk höýjülükli daşary siýasatynyň ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Şunda Ispaniýa bilen hem dostluk gatnaşyklaryň we netijeli döwletara dialogyň putulandyrylmagyna aýratyn ähmet berilýär. Şeýle hem diplomat mezliýetiň düdümi we dürli ulgamlarda amala aşyrylýan özgörtmeleriň kanunçylyk binýadyny üpçün etmek boýunça alyp barýan işler bilen tanıştyryldy. Ispaniýa padşahlygynyň Türkmenistandaky adatdan daşary dowul ygtyýarly ilçisi netijeli duşuk üçin hoşallyk bildirip, Türkmenistanda öz ýurduna wekilçilik etmeň özü üçin uly hormat dugyny ygtady. O iki ýurdun arasyndaky dostluk gatnaşyklary mundan beýlekde ösdürmek üçin ähli tagallary etjekdigine inandyrdy.